Assalamu alaikum hormatly alamlar. Garaşda bagy tarap ýurdumyzdaky täzelikler hem habarlar bilen tanışdyrýan Watan habarlary gepleşme başlaýas. Şun hormatly prezident we Serdar Berdimuhammedow sanly ulgam arkaly ministrler kabinetiniň nowatdaky mejlisine geçirdi. Onu bir neçe meselelere hem-de käbir resmi namalaryň taslamalaryna garaldy. Salam, hormatly Ministrlar Kabinetiniň azalary we şuň Ministrlar Kabinetiniň sanly ulgam arkaly nowatdaky mejlisini geçirýär. Mejlise resmi namalaryň taýýarlanan taslamalaryna sereder we käbir soraglary aral maslahatlaşar. Hormatly Ministrlar Kabinetiniň azalary hemişe bolşýaly bir cinayet edenlikler üçin iş kesilen ve eden etmişlerine ökünüp ak gürökten towa gelen raýatlaryň mukaddes Kadir Gecesining öň ýanyna günäsini geçýär. Beýik ata-babalarymyzyň rehimdarlyk we insanperwerlik diýeplerinden uguralyp, olary jeza çekmekden boşaltmak ýaly sahawatly çäreleri geçirýär. Şoňa görä-de häzir Türkmenistanyň Goranmak ministri, Döwlet Howpsuzlyk Geňeşiniň sekretary, Türkmenistanyň prezidentiniň ýanynaky raýatlyk we günä geçmek meseleleri boýunça teklipleri taýýarlamak baradaky topornyň başlygy Günnogdiýew bu toporun jinayet edenlikler üçin iş kesilen raýatlaryň mübarek Kadir Gecesi münasibetli günäsini geçmek boýunça geçiren işler barada hasawat bersin. Günnogdiýew Türkmenistanyň prezidentiniň ýanynaky raýatlyk we günä geçmek meseleleri boýunça teklipler taýýarlamak baradaky topar tarapyndan geçirilen işleriň netijeleri barada hasawat berdi. Hormatly prezidentime de hasawat dinläp şeýle diýdi. Hormatly Ministrlar Kabinetiniň agzalary, häzir men asylly däwamyny eýerip jinayet edenlikler üçin iş kesilen 514 sany raýatymyzyň mübarek Kadir Gecesi münasibetli günäsini geçmek hakyndaky fermana gol çekjek. Hormatly prezidentime degişli resmi nama gol çekip meclise gatnaşyra gidenip şeýle diýdi. Günnogdiýew hukuk goragy edaralaryň ýol başçylary bilen bilelikde günäsi geçilen adamlary tutsaglykdan boşadyp, olary ýakyn wagtda öz öýlerine, maşgala agdalarynyň arasyna barar ýaly ähli zeruri işleri geçirin. Biz günä geçmek çäresini geçirmek bilen eden etmişlerini ökünüp towa gelen adamlara öz günälerini halal zähmetler bilen ýuwup ýurdumyzyň ötüşine işçen gatnaşmaklary üçin mümkinçilikleri döredýär. Vilayatlaryň, etraplaryň we şäherleriň häkimlerine, şeýlerin beýleki ýol başçylara günäsi geçilen adamlary iş bilen üpçün etmek boýunça zerur çäreler görmegi tawsyrýar. Günäsi geçilen adamlara bolsa ahlakly zähmet çekip ýurdumyzda amala aşyrlayan giýingerimli işlere öz goşanlaryny goşmaklaryny, edi watanymyza ak yürekden hyzmat edip halal zähmetiň özüni görüp ýaşamaklaryny arzu edýär. Soňra hormatly prezidentimiz sanly ulgam arkaly Milli Geňeşiň mejlisiniň başlygy Mehmedowa söz berdi. Mehmedowa milli kanunçylyk kämilleşdirmek boýunça alınıp bolýan işler barada habar berdi. Meclise ýurdumyzda kanunçylyk hemde hukuk tertibini pugtlandyrmak boýunça raýatlaryň hukuklaryny we kanuny beýikliklerini goramak bilen bagly we durmuş ugruna gönüktirilen kanunlara üýtgetmeleri hemde goşmaçylyk ýermek boýunça işler dowam edýär. Deputatlary daşary ýurtlaryň we halkara guramalaryň wekilleri bilen ýakyndan hyzmatdaşlyk alyp barýarlar. Meclise Merkez Aziýa ýurtlarynyň zenanlarynyň dialogunyň sanly gomarkaly nowatdaky iş maslahaty geçirildi.
Şeýleki meclisiň agdalary Ýewropa Geňeşiniň Birleşen Milletler Romatynyň düzünmerlikleriniň ýurdumyzyň degişli döwlet idaralary bilen birlikde hukuk tertibini pogtalandyrmak, çağalaryň hukuklaryny goramak, diýanlary we maşgala, ekologiýa, migrasiýa meselelerine başlanıp geçirilen çärelerini sanly gomarkaly gatnaşdylar. Döwletimiziň çerki we daşarky syýasatyny, taýdan durmuş ýörgelerini, milli ruh gymmatlyklarymy, diýip desurlarymyzy gorap taklamagy, edep terbiýe kadrlaryny, ýol uluk hereketiniň düzgünlerini bir etmek, wagt etmek boýunça işler dowam edýär. Soňra hormatly prezidentimiz Milli Geňeşiň halk maslahatynyň başlygynyň ornatary Babaýew söz berdi. Babaýew täze taryhy ýamyň wezipelerini durmuşa geçirilmegini gözeňde tutup, ýurdumyzyň hukuk bunyadyny kämilleşdirmek boýunça geçirilen işler barada maglumat berdi. Şu ýylyň 16 aprelinde Halk Maslahatynyň Nowatdaky mejlisinde Jinayet kodeksiniň we Türkmenistanyň daşar syýasy strategiýasyny üstünlikli durmuşa geçirmäge gönükdirilen kadrlaşdyrjy resmi namalarynyň kämilleşdirilmegine, halkara guramalarynyň köp taraply resmi namalaryna hemde olar bilen baglanyşykly şertnamalara, halkara alaşyklara, konwensiýalaryň tasdiklenmegi we beýlekler bilen bagly resmi namalara goşulmagy degişli bir näçe kanunlary Halk Maslahaty hemde degişli kararlar bilen tasdiklenildi. Kanunlugy we hukuk tertibini üçetmäge gönükdirilen we bir näçe beýlik hukuklar boýunça kanun çykaryjyk işi dowam edýär. Halk maslahatynyň agdalary hemde mejlisiň deputatlary aprelde Daşoğuz, Lewap, Mary vilayetlerine iş saparlaryna boldylar. Adalet, kadet we hukuk goraýjylarynyň jemgyçylyk birleşikleriniň bilim hemde saglyk goraşlyglarynyň wekilleri bilen duşuklar geçirdiler. Hormatly prezidentimiz häzirki döwrüň anyk ýagdaýlary we ýurdumyzda ýaýbanlandyrylan özgertmeler bilen baglykda ata watanymyzyň kanunçylyk bunyadyny hassa kämilleşdirmegiň ýüreýän wajypdygyny beledi. Hormatly prezidentimiz parlamentariýetlaryň döwlet maksatnamalarynyň amala aşyrylmagyna, demokratik özgertmeleriň mundan meýlekde durmuşa geçirilmegine, Türkmenistanyň halkara giňişligine korunyň pogtalandyrylmagyna we onuň başlangyçlarynyň ilerledilmegine goşýan uly goşantlarynyň wajypdygyny beledi. Şeýlekem döwlet başlarymyz ilatyň arasynda wagt nesihat çärelerini işleňleşdirmegiň zerurdygyny aýtdy. Soňra hormatly prezidentimiz Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary, Daşary işler ministri Meriýedowa söz berdi. Vice-premier Daşary işler ministrlerining alyp barýan işleri barada hatabat berdi. Hatabatyň başyna vice-premier Birleşen Milletler Romatynyň Jenewadaky idarasynyň ýanynaky Türkmenistanyň hemişelik wekilhanasynyň gelip gowşan hoş habar barada aýtdy. Ýurdumyzyň döwlet syýasatyna daşky şow goramak boýunça çärelere, tebigaty aýawly garamagy hemde biýek köpdürlük üçin etmäge aýratyn üns berilýär. Ýurdumyzda şu ýylyň mart aýyna hormatly prezidentimiziň gatnaşmagyna geçirilen ýakşylyk bak mektebarati Türkmenistanyň ekologiýa ulgamyny öz üstüne alan borçnamalaryny ýerine getirmäge ıgrarlydygynyň aýdyň subutnamasydyr. Şunun bilen baglykda Birleşen Milletler Romasynyň baş sekretarinyň ornatary, Birleşen Milletler Romasynyň Ýewropa Iqtisady Komissiýasynyň ýerine getirýän sekretarinyň bu guramanyň eglan eden şäherlerdäki baglar atly başlangyjyny bak mekçärler arkaly gollawy we oňa goşan üçin Aşgabat şäherine halkara guwanamanyň gelip gowşanlygy habar berildi. Vice-premier döwlet başlarymyzy ýurdumyzyň daşky şow goramak we ekologiýa howpsuzlygyny üpsün etmek babatdaky tagallalarynyň halkara derejesinde ikrar edilýändigine şaýatlyk eden bu daşar syýasy üstünlük bilen tüýsürekden gutlady. Hemde hormatly prezidentimize berk jan sağlyk, uzak ömür we köpügürli döwlet işinde uly üstünlikleri arzu etdi. Hormatly prezidentimiz hoş habary kanagatlanma bilen kabul edip mejlise gatnaşyra ýüzlenip şeýle diýdi. Hormatly watandaşlar, Türkmenistanyň Ministrler Kabinetiniň şuňky mejlisinde Türkmenistanyň Daşary işler ministri Birleşen Milletler Guramasynyň Ýewropa Iqtisady Komissiýasy tarapyndan Aşgabat şäherine şäherlerdäki baglar atly başlangyca bag ekmek çäreleri arkaly gollawy we oňa goşandy üçin guwanama berilen hakyndaky hoş habary bize ýetirdi. Şunun bilen baglypda men halkymyzy bu şahatlykly waka bilen tüýsürekden gutlaýan. Hormatly adamlar, ma'lum bolýaly köp ýyllaryň dowamynda Türkmenistan Birleşen Milletler Guramasy bilen bilelikde yer ýüzünde durnukly ösüşi gazanmagy gönükdirilen maksatnamalary ve taslamalary amala aşyrýar we üstünlikli durmuşa geçirýär. Bu hyzmatdaşlygyň esasy uğurlarynyň biri ol hem ekologik howpsuzlygynyň ýokary derejesini üpçün etmek bolup durýar. Bu köp uğurly we toplumlaryň işde şäher we owa ýerlerini tokoý dowlaklaryny öwürmek aýratyn möhüm bolup durýar. Türkmenistan bu gorda milli tokoy maksatnamasynyň
yurt derejesindäki işini ulgamlaýan esasy alyp barýar. Köp ýyllaryň dowamynda hormatly arkadaşlarymyzyň başlangyçlarynyň esasyna Türkmenistana 145 milyonun gowrak bağ naharlary ekildi. Bu iş biziň ýurdumyzda aýratyn howa zowlaklarynyň emele gelmegini üçin etdi we sebitde arasy howanyň ýokary derejede bolmagyna, tebigatyň awat saklanyp galmagyna gollaw berýär. Biz ýurdumyzy bağ bostanlyga öwürmek ugrunda alınıp barlayan işi, almyň öňde warjy gazananlary we döwrewap tehnologiýalary ulanyp mundan beýlek hem dowam etdirer. Şuňky gün Türkmenistana bağ ekmek işi tebii zowlaklaryň has hem kämilleşmegine ýardam etdi we her bir Türkmenistan üçin nusgalarlyk ýörelge öwrüldi. Şunun bilen bağlılykda Birleşen Milletler Guramasynyň baş sekretarının ornmasary bu guramanyň Ýewropa Iqtisady Komissiýasynyň ýerine ýetirje sekretary tarapyndan berilen guwanama halkymyzyň tebigaty goramak ugruna çekýän rahmetine ýokary baha berilýändiginiň hakyky tasdiknamasy bolup durýanlygyny ýene bir gezek nyktamak isleýär. Mälim bolşýaly 22 aprelde Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasy tarapyndan kesýetlenen halkara yer güni bellenilýär. Bu ähmiýete eýe halkara güni planeta bilen eke ulgamlaryň we adamlaryň arasyndaky baglylygy beýan edýär. Şunun bilen baglylykda ýokarda agzalyp geçilen uly möçberli ekologiýa maksatnamasyna biziň paýtagtymyz Aşgabatyň goşundynyň resmi taýdan ikrar edilmeginiň Türkmenistan bilen Birleşen Milletler Guramasynyň netijeli we köp ýyllyk hyzmatdaşlygynyň aýdan suwutnamasy bolup durýanlygyny aýratyn bellemek isleýän. Hormatly watandaşlar, sizi bu şatlykly habar bilen ýene de bir gezek gutlaýan, mehriban halkymyza gülläp ösüş we awadançylyk arzu edýän. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornmasary Daşary işler ministri Meredew hasabatyny dowam etmek bilen ýurdumyzyň milli demokratik institutlarynyň binýadyny we işini kämilleşdirmegiň, Türkmenistanyň adam hukuklaryny we azatlyklaryny dol derejede üpçün etmegiň, bitarap oturmagyň döwlet siýasatynyň esasy urlarynyň biridigini beledi. Şoň bilen baglykda insan orada hereket edýän halkara guramalar bilen hyzmatdaşlygyň ösdürmegi möhüm ähmiýetlidir. Köp orly hyzmatdaşlygymyň meýlekde ösdürmek hemde ýurdumyzyň adam hukuklary babatda halkara borçnamalaryny netijeli ýerine getirmegini gazanmak maksady bilen bir näçe teklipler taýýarlandy. Şunun bilen baglykda gahrman arkadaşymyzyň başlangyjy bilen 2007-nji ýylda döredilen Türkmenistanyň adam hukuklary babatda halkara borçnamalarynyň we halkara insan hukugynyň ýerine getirilmegini üçin etmek boýunça Pudagary toporunyň işi aýratyn bellenildi. Bu toporuň çäklerine degişli wajyp meseleler ýerinde çözülýär. Bu ýurdaky tagallar utgaşdyrylýar. Häzirki döwrüň taraplarına laýyklykda 2011-nji, 2017-nji we 2019-njy ýyllarda Pudagary toporunyň işi we düzümi kämilleşdirildi. Mälim bolşýaly şu ýylyň 11-nji fevralyna geçirilen Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň Halk Maslahatynyň taryhy mejlisinde kabul edilen bir karar döwletiň täze ýamynyň galkynşy Türkmenistany 2022-nji, 2052-nji ýyllarda durumjy ykdysadyny ösdürmegiň milli maksatnamasyna ýurdumyzyň içeri we daşary siýasatynyň binýadyny düzýän adam hukuklary we azatlykları olary goramak hemde üpçün etmek bilen bagly meseleler möhüm orny elýär. Bu maksatnamanyň insan uruny durumça geçirmek hemde Pudagary toporunyň işini ýerderlik kämilleşdirmek maksady bilen toporuň täzeden düzümini tasdiklamak teklip edilýär. Döwlet daşlamynyň garamagyna degişli kararyň taslamasy ýüzlenildi. İnsan orada halkara guramalar bilen hyzmatdaşlykda milli demokratik idaralary ösdürmek we adam hukuklary babatda işleri kämilleşdirmek ilertilýän wezipeleriň hatarına görkezildi. Şonuň bilen baglykda Türkmenistana adam hukuklary boýunça hereketleriň 2021-nji, 2025-nji ýyllar üçin milli meýilnamasynyň netijeli amala aşyrylýanyny aýratyn bellemek gerek. Ýurdumyzyň uzak möhletli strategik maksatnamalaryny laýyklykda durumça geçirmek maksady bilen agdalan milli meýilnamanyň 2022-nji, 2028-nji ýyllarda üçin rejelerin görnüşini işläp taýýarlamak teklip edilýär. Bu işi Pudagary toporuga girýän ministrlikler, pudak idaralary we jemgyýetçi guramalar tarapyndan Birleşen Milletler Guramasynyň ýürütilişdirilen idaralar bilen birlikde amala aşyrmak gözüňde tutilýär.
Bir meýilnama bir karar döwletiň täze ýamynyň galkynşy Türkmenistany 2022-nji 2050-nji ýyllarda durmuş ykdysadyny ösdürmegiň milli maksatnamasyna hemde adam hukuklary boýunça ýurdumynyň goşulan halkara resminamalaryndan gelip çykan borçnamalaryny geljekki 7 ýylda ýerine getirmäge önükdirilen çäreleri we hereketleri özüne jemleýän milli gural bolup çykyş eder. Halkara guramalar hususan Birleşen Milletler Romasynyň ilat ganasy bilen netijeli gatnaşyklary ösdürmek, ýurdumyzda gender meselesi boýunça insan hukugyny üpçün etmek möhüm uğurlaryň kataryna görkezildi. Türkmenistanda gender deňligi boýunça hereketleriň milli meýilnamasy bu ýurda hyzmatdaşlygyň netijeli gurallarynyň biri bolup durýar. Meýilnamadan gelip çykan wezipeleri ýerine getirmek maksady bilen ýurdumyzyň degişli döwlet idaralary we Birleşen Milletler Romasynyň ilat ganasy bilen birlikde Türkmenistanyň aýarlaryň saglygy we maşgaladaky ýagdaý boýunça tiýiniň netijeleri boýunça hasabat taýýarlandy. Bu dagara toparynyň nowatdaky mejlisinde bu hasabaty makullamak we onuň gutornukly görnüşini Birleşen Milletler Romasynyň ilat ganasyna iýermek baradaky mesele garamak teklip edilýär. Şeýle hem daşary ýurtly hyzmatdaşlar bilen netijeli gatnaşyklaryň işleňleşdirmeginiň soňky ýyllarda toparyň işiniň netijeleriniň ýokarlandyrylmagyna ýardam berýänligi bellenildi. Muňa mysal hökümine bu toparyň halkara guramalarynyň wekilleri bilen birlikde geçiren mejlislerini görkezmek bolar. Şonuň bilen baglykda ýurdumyzyň insanperwer ordu awraýly halkara guramalar bilen ulgamlaryň hyzmatdaşlygyny ösdürmek, milli kanunçylygy kämilleşdirmek hemde bu guramalar bilen birlikde taýýarlanan iş meýilnamalaryny durmuşa geçirmek bilen bagly meseleleri ara alyp maslahatlaşmak üçin bu dagara toparynyň mejlisini 2022-nji ýylyň 10-njy maýyna geçirmek teklip edilýär. Hormat prezidentime de hatap etdiňler we beýan edilen teklipleri makullap Türkmenistanyň adam hukuklary babatda halkara borçnamalarynyň we halkara insanperwer hukugynyň ýerine getirilmegini üpçün etmek boýunça bu dagara toparynyň düzümini tasdiklamak hakyndaky karary gol çekdi. Döwlet başçylaryň resmi namany Sanly Gomarkaly vice-premier uradyp, ony ýerine getirmek boýunça degişli tawşyklar berdi. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Muhammedow gymmatly kagyldylaryň badaryny mundan meýlek göstermek hemde bu doklaryň işlerini düzgünleşdirýän kanunçylyk namalaryny döwre baplaşdyrmak boýunça alınıp bolýan işler barada hadabat berdi. Türkmenistanyň prezidentiniň 2020-nji ýylyň 29-njy maýynaky Türkmenistanyň ygtyýarlanmak işini guramagy kämilleşdirmek hakynda kararyna laýyklykda Mali we Ykdysadiýet ministrligi, Adalet ministrligi bilen birlikde gadylaşdyrjy hukuk namanyň we ony tasdiklamak barada kararyň taslamasyny işläp taýýarlady. Hormat prezidentime de hatap etdiňler, gymmatly kagyldylaryň badarynyň mali qard ulgamynyň düzüm beýlegi hökümini döwlet tarapyndan düzgünleşdirilmegine degişligini, bu düzgünleşdirilmäniň maksadynyň bolsa maýadarlaryň beýikliklerini hukuk bozulmalaryndan goramak durumy belledi. Döwlet başçylarymyz degişli karary gol çekip resmi namany Sanly Gomarkaly vice-premieri berdi. Hemde bu ýurda işleri dowam etmegi taşyrdy. Soňra vice-premier hatabatyn dowam edip, ýurdumyzda jinaýatçylyk ýolu bilen alynan girdejleriň kanunlaşdyrylmagyna we terrorçylygyň maliýeleşdirilmegine garşy hereket etmek ulgamyny kämilleşdirmek boýunça görülen toplumlaryň çäreler hemde Mali we Ykdysadyýet ministrliginiň ýanynaky mali gödäwçilik gullugynyň alyp barýan işleri barada aýtdy. Jinaýatçylyk ýolu bilen alynan girdejleriň kanunlaşdyrylmagyna, terrorçylygyň maliýeleşdirilmegine we köpçülikliň gyrş ýaragynyň ýaýradylmagynyň maliýeleşdirilmegine garşy hereket etmek hakyndaky Türkmenistanyň kanunynyň erejelerini görnüşine laýyklykda hemde ýurdumyzyň degişli halkara şertnamalaryndan gelip çykan wezipeleri üstünlükli çözmek maksady bilen bu ýolgamda ygtyýarly döwlet idarasy bolan mali gödäwçilik gullugynyň düzgün namasynyň taslamasy erejelerini görnüşde işlenip taýýarlandy. Hormat prezidentime de hatap etdiňler, jinaýatçylyk ýolu bilen alynan girdejleriň kanunlaşdyrylmagyna we terrorçylygyň maliýeleşdirilmegine garşy hereket etmegiň milli ulgamynyň büniýatlyň ýetaklaryny pugtlandyrmak hemde bu urda kanunçylyk kämilleşdirmek boýunça toplumlaryň işleri alyp barmagyň möhümdigini belledi. Döwlet başçylarymyz bu işde Mali we Ykdysadyýet ministrliginiň ýanynaky mali gödäwçilik gullugyna ýetasy ornuň degişligini belläp, vice-premieri anyk tawşyklar berdi. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Abdurrahmanow Türkmenistanyň nefti gaýtan işleýän zawodlar toplamyny dol kuwatyny işletmek, ony çyýmar teristler bilen üpçün etmek, tehnologik deskalaryň büýükdeşli işlemegini gazanmak bilen bagly meseleleriň durmuşa geçirilişi barada hatabat berdi. Şonuň bilen baglykda onuň düzüm gurulşyny we tertipnamasyny döwre baplaşdyrmak boýunça alınıp bolýan işler barada edildi. Häzirki wagtda hereket edýän tertipnama 2006-njy ýylda tasdiklandy. 2021-nji ýylda nefti gaýtan işleýän zawodlar toplamyna Sanly ornaşdyrmak hemde maglumat toplulugyny üpçün etmek bilen bagly üýtgetmeler we goşmaçylar girdildi.
Häzirki wagtda Türkmenbaşdaky nefti gaýtan işleýän zawodlar toplamynyň düzüm guruluşyny döwre baplaşdyrmak derur bolup durýar. Şonuň bilen bagly toplumyň öýrümçik deskalarynyň dol kuwatyna işedilmegini üpçün etmek, ulewadarod serişlerini gaýtan işlemek artdyrmak, ýokary hilli newit ölümlerini öndürmek we olary dünýä bazarlaryna çykarmak maksady bilen zawodlar toplumynyň öýrümçik deskalarynyň kuwatlyklaryny dol güýjüni işetmek derur bolup durýar. Şonuň bilen bagly vice-premier Türkmenbaşdaky nefti gaýtan işleýän zawodlar toplumynyň düzüm guruluşynyň we tertipnamasynyň erejelen görnüşdäki taslamatyny döwlet başçylygyndan garamagyny götürledi. Hormat prezidentime de hatabat dinläp, innovasion tehnologiýalary ornaşdyrmagyň etatyna ýurdumyzyň neft gaz pudugyny sürmäge we döwre barplaşdyrmaga gönükdirilen energetik strategiýasyny durumşa geçirmegiň döwlet ýadatynyň ileri türýän ugurlarynyň biridigini belledi. Döwlet başçylary Türkmenbaşdaky nefti gaýtan işleýän zawodlar toplumynyň öýrümçi kuwatyny artdyrmagyň, neft öýrümleriniň halkara bazarlaryny içgin öwrenmegiň hemde ygtybarly daşary ýurt hyzmatdaşlary bilen ýödary beýiklikli gatnaşyklary işeňleşdirmegiň zerurdygyny bellep, vice-premier bugurda alınıp bolýan işleri dowam etmek bilen baglanşykly bir näçe anyk tawşyklar berdi. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Urad Gelliýew ýurdumyzyň tebitlerini mögzümlen obagjylyk işleriniň barşy, şeýlekem oýtanaga toplumynyň maddi enjamlaryň binýadyny toplumlaryň döwre baplaşdyrmaga gönükdirilen çereler barada hatabat berdi. Türkmenistanyň hökümeti bilen John Deere kompaniýasynyň arasynda 2018-nji ýyla baglaşylan ýödara düşüşmek hakynaky ähtnama laýyklykda obagjylyk we daşkur şowgormak ministrliginiň garamagynaky obagjylyk tenkalaryny 2019-njy 2020-nji ýyllar aralygynda 3 tapgyrda telematik sanly goma geçirmek babatda konsepsiýa gol çeklenigi bellenildi. Vice-premier oýtanaga toplumyny John Deere kompaniýasynyň döwrebap tenkalarynyň birinji tapgyrynyň netijeli ulanýanlygy barada hatabat berip, döwlet başçylygynyň garamagyna, gowy çekişine hemde onuň ýygyk işlerini döwrebap obagjylyk tenkalarynyň we gurallarynyň ikinji we üçünji tapgyrlaryny satyn almak barada kararyň taslamatyny ödürledi. Resminama laýyklykda obagjylyk we daşkur şowgormak ministrligine John Deere kompaniýasynyň obagjylyk tenkalaryny we gurallaryny, şeýlekem ular üçin ýetýäşik şaýlaryny satyn almak boýunça şertnamany baglaşmagy ygtyýar bermek gödüňli tutulýar. Hormat prezidentime de hatabat dinläp, John Deere kompaniýasynyň Türkmenistanyň uzullyň gelýän işigur hyzmatdaşlygyny belledi. Oýtanaga toplumynyň kuwatlyklaryny artdyrmak, ony täsir usullarda we dünýäniň öňde bar tejribesiniň esasynda teň Kitaydan döwre baplaşdyrmak ýurdumyzyň durumşa geçirýän ykdysady ýadatynyň wajyp ugurlarynyň biridir. Döwlet başçylaryň obagjylygynyň dolanyş ulgamyna sanly elektron usuly ornaşdyrmak meselelerini ýetigderli gödekçilikde taklamak taşyrdy. Hormat prezidentimiz degişli resminama gol çekip, ony sanly ulgam arkaly vice-premieri berdi. Hemde resminamadan gelip çykan wezipeleri üstünlükli ýerine getirmek boýunça bir näçe tawşyklar berdi. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Perçekow, Tenagat we Gurulşyk Önümçigi ministrligi tarapyndan tenagaty ösdürmek boýunça gödüňli tutulan çäreler durumşa geçirmek, ýurdumyzda daşary ýurtlardan getirilýän haritlaryň orny tutýan hemde eksportdan ýetilenlen haritlaryň öňünçigini ýola goýmak üçin önümçikleri gurmak boýunça alınıp bolýan işler barada hatabat berdi. 2020-2023-nji ýyllarda tenagat we önümçik deskalaryny gurmak hakyndaky karara laýyklykda 11 deskany gurmak gödüňli tutulýar. Häzirki wagtda olaryň bir näçesinde gurulşyk işleri alınıp barýar. Ahal vilayatynyň Göktepe etrawyna Türkmen aýna önümleri kärhanasynyň çägine bir gece günüň dowamyna 100 tonna çüýje önümlerini öndürýän goşmaça önümhanany gurmak boýunça beýleşik geçirildi. Onuň netijeleri boýunça Arsgaly Ähmet Gyzygy kärhanasynyň teklibi taýlanyp alyndy. Şonuň bilen baglykda döwlet başçylygynyň garamagyna degişli teklipler hödürlenildi. Hormat prezidentime de hatabat dinläp, Türkmenistanyň ýurdumyzyň sarpejlerini derur bolan daşary ýurtlardan getirilýän haritlaryň orny tutýan önümler bilen doly üpçün etmäge okyply, kuwatly gurulşyk tenagatyny kemale getirmegiň wajypdygyna ünsçekdi. Şonuň bilen baglykda döwlet başçylaryň pudugyň kuwatyny ýygyderli pugtulandyrmagyň hemde derur gurulşyk serişdeleriň şol sanyna aýny önümleriniň öndürilişini artdyrmagyň möhümdigini bellep, bu gurda alınıp bolýan işleri dowam etmegi we ýöňde goýulan wezipeleri ýerine getirmäge ýüren jogapkärlik çemeleşmegi taşyrdy. Soňra vice-premier Perçekow hatabatyny dowam etmek bilen tenagat we gurulşyk önümçigi ministrliginiň ýöňünde goýulan wezipeleri laýyklykda ýurdumyzda giňerimde alınıp bolýan gurulşyklary hemde ykdysadymyzyň beýleki pudoklarynyň önümçik zerurlyklaryny we ilatymyzy zerur bolan ýokary ýylly tenagat önümleri bilen ýeterlik derejede öpçün etmek üçin alınıp bolýan işler barada aýtdy. Hormat prezidentimiň garamagyna Täjikistan Respublikasynyň Täjik alümini kompaniýasy açyk görnüşli paýdalar jemgyýetiniň alümin önümlerini satyn almak baradaky kararyň taslamaty hödürlenildi. Hormat prezidentimiz tenagat önümçigi üçin zerur bolan çygy malyň
alümini önümlerinin öz wagtyna satyn almagynyň wajypdygyny aýdyp, daşary ýurtly hyzmatdaşlar bilen özleri bähwetli gatnaşyklary geňeltmegiň möhümdigine ünsçekdi. Yurdumyzyň senagat puwdagynyň öňünde goýulan wezipeleri üstünlikli çözmekde şol hyzmatdaşlyk uly ähmete eder. Döwlet başlarymyz degişi karary gol çekip, ony Sanyl Gomarkaly vice-premieri berdi we onuň ýerine getirilmek babatda anyk tawşyklar berdi. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Gylyjew ýurdumyzyň haritlaryny daşarky bazarlarda ilerletmek üçin Türkmenistanyň öndürilen atly milli nişany taýýarlamak boýunça görülýän çäreler barada hatabat berdi. Bir karar döwletiň täze ýamynyň galkynçy döwrüne ýurdumyzyň ykdysady kuwatyny pogtalandyrmak, daşary ýurtlar bilen täwda ykdysady hyzmatdaşlygyny giňeltmek we eksport mümkinçiligini artdyrmak boýunça giňerimli işler alınıp barýar. Bu işleriň netijesinde ykdysadyň dürli puwdaklaryna ýokary tehnologiýaly döwrewap kärhanlar gurulyp işe girilýär. Olarda öndürilen bäsechik okuyuply ýokary hilli önümler içerki we daşarky bazarlarda barha giň ornalýar. Türkmenistanyň 2021-2030 ýyllar üçin daşary täwda strategiýasyna laýyklykda ýurdumyzyň haritlarynyň daşary ýurt bazarlaryna ýerlenişini artdyrmak maksady bilen täze milli täwda nişanly haritlary döretmek hem de olary dünýä bazarlaryna giňden tanatmak boýunça wezipeler gözüňe tutildi. Türkmenistan dünýä birleşiginde Türkmenistanyň öndürilen nişanly ýokary hilli haritlary öndürmekde uly kuwaty ýa bolan döwlet hökümine tanalýar. Munyň özi ýurdumyzyň dünýä bazarlaryna awraýynyň ýokarlanmagyna, eksport kuwatynyň artmagyna we maýy goýumlaryny çekmäge oňyn täsir edýär. Türkmenistanyň öndürilen milli nişanyň şekilini taýlap almak maksady bilen täwda senagat darasyna, degişi ministrlikleriň we puwdak idaralarynyň gatnaşmagyna ýurdumyzyň suretkeşleriniň, dizaynerleriň, talyplaryň we raýatlaryň arasynda bäsechik yglan etmek meýilleşdirilýär. Şunun bilen baglyqda vice-premier döwlet başçylygynyň garamagyna derur taýýarlyk işlerini guramak babatda degişli teklipler götürildi. Hormat prezidentime de hatabat dinläp, döwrewap bazar gurallaryny giňden ornaşdyrmagyň atabyny, ýurdumyzyň täwda ulgamyny we telekeçiligi hemme taraplaryny ösdürmegiň, hyzmat ulgamyň orny ýokarlandyrmagyň döwletimiziň durmuş ykdysady syýasatynyň ileri turýan gurlarynyň biridigini bellädi. Döwlet başçylygymyz ähli puwdaklarda düýpli özgertmeleriň amala aşyrylýanyny, giňerimli işleriň geçirilendigini hem de uly üstünlikleriň gazanlandygyny bellädi. Ýazyrky döwürde Türkmenistan ýokary tehnologiýalary we innovasiýalara dayanýan çalt tepkinlerden ösýän döwlet hökümine dünýäde giň meşgullygy boldy. Ýurdumyzda giňerimli taslamalar hem de oňyn başlangyçlar üstünlikle alaşylýar. Hormat prezidentime de Türkmenistanyň öndürilen milli nişany taýýarlamak baradaky teklipi makullap, bu babatda täze usullary we çemeleşmeleri gözlemegiň zerurdygyny öňçekdi. Hem de Türkmen dizaynerleriniň dünýäniň laýyklykda bu ýolgamda ýöňde tejribäni öwrenmekden ugralmalygyny, şol sanyna sany ulgamy giňden ulanmalydygyny bellädi. Şunun bilen baglykda döwlet başlarymyz bellenlen meýilnamalary üstünlikli ýerine getirmek üçin şertleri döretmek babatda alınıp bolýan işleri dowam etmegiň zerurdygyny belläp, bu babatda vice-premiere bir näçe anyk tawşyklar berdi. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Mehmedow May aýynda meýilleşdirilen medeni şäherleriň we medeni durmuş maksatly desgalaryň açyş tawralarynyň maksatnamasy barada hatabat berdi. 2020-nji ýylyň halkyň arkadagy zamana silip elan edilmegi münasibetli şu ýylyň may aýynyň dowamyna maslahatlar, dürejlik duşuklary, tergiler we beýleki mowduklaryň şäherler geçiriler. Höwüçüň aýdymçy ýaşlaryň arasynda ýanglan diýarym tele bäsechiginiň, duwtarçy bagşy adamlaryň arasynda elan edilen çaltana bagşy bäsechiginiň şeker we itrap tapgyrlary hem de dekinli çağlaryň arasynda elan edilen garaşdyrlygyň merjen däneleri bäsechiginiň wilayet we Aşgabat şeker tapgyrlary geçiriler. May aýyna Urada bayramy 1941-45-nji ýyllaryň beýik watançylyk gurşunyna gazanılan ýeňiş güni, Türkmenistanyň konstitusiýasynyň we döwlet baýdagynyň güni, türkmen halkynyň bayramy, Aşgabat şekeriniň güni hem de soňkyjaň dawarasy münasibetli meýilleşdirilen dürli medeni şäherler barada hatabat berildi. 12-13 maýda Aşgabat şekerini Merkezi Aziýa döwletleriniň we Russiýa Federasiýasynyň parlamentary forumuny hem de Merkezi Aziýa döwletleriniň we Russiýanyň dinarlarynyň dialogyny geçirmek gözüňe tutilýar. May aýynyň soňky 10 günlüginde ýurdumyzyň teatrlarynyň arasynda Türkmen teatr turňa datly teatr festivali geçiriler. Täwda senagat arasynda Ak şekerim Aşgabat datly diýip bolan köp ugrly halkara tergi hem de haly we haly ölümleriniň tergisi guralar. Hormat prezidentime de hatabat dinläp, ähli meýilleşdirilen medeni şäherleriň ýokary guramaçyk derejesine üpçün etmegi taşyrdy. Olaryň her biri milli ýörelgelere laýyklykda bay many mazmuny eýe bolmalylar hem de täze taryhy ýamda gurulýan dawralaryň ruhuna kywap gelmeliler. Döwlet başlarymyz may aýynda meýilleşdirilen bayramçylyklary we halkara şäherlerine ýokary derejede taýýarlyk görmegiň zerurdygyna ünsçekdi.
Tarihi ähmetli wakalara hemde şanly tenlere başlanılan çeyrelerin himmeti ýokary guramaçyk derejesine geçirilip, olarda döwletimiziň umumy adamdat insanperwer ýörelerine ýerýän paragaçyk söýjülükli we dürüjlükli siýasatynyň many mazmunyny öz beýany tapmalylar diýip hormatly prezidentimiz aýtdy. Bu babatda vice-premiere anyk görkezmeler berdi. Döwletdaşlarymyz täze deskalaryň açyş tawarlary bilen bagly meseleye geçip, olaryň takyk kanawynyň düzülmelidigine çekdi. Hemde şu münasibetli gurulýan çeyrelerin ýokary guramaçyk derejesine geçirilmegi babatda bir näçe tawşyklar berdi. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Toýluýew 2024-nji ýylda Fransiýa Respublikasynyň Paris şäherine geçiriljek 33-nji Tomsky Olimpiya we 17-nji Paralimpiya oýunlaryna Türkmenistanyň milli ýygyny toparlaryny taýýarlamak boýunça arnyp barýan işler barada hatabat berdi. Ýurdumyzda beden terbiýanyň we sportuň özüň rugamy kemale getirmek hemde kämilleşdirmek barada alınıp barýan işler bilen bir gatarda halkara derejeli ussat türgenleri taýýarlamak, ýokary netijeli sport ösdürmek, türkmen türgenleriniň hüner ussatlyklaryny hassa ýokarlandyrmak we iri sport ýaşlaryna üstünlikli çykyş etmeklerini gazanmak uğruna degişi işler toplumdan esasy alınıp barýar. Tokyo 2020 Olimpiya oýunlarynyň tejribesinden ugralyp, türgenleriň taýýarlygy bilen bagly dürli guramaçyk meseleler boýunça degişi ministrlikler we pugdoklyň dolanyş idaralary bilen taýdaşykly işler ýola goýmak hemde ýöňde duran wezipeleri meýilnamany esasy amalaşdyrmak maksady bilen 33-nji Tomsky Olimpiya we 17-nji Paralimpiya oýunlaryna Türkmenistanyň milli ýygyny toparlaryny taýýarlamak boýunça guramaçyk toparyny döretmek teklip edilýär. Hormatly prezidentime de hatap etdiňler, ýurdumyzda beden terbiýany we sporty ösdürmek boýunça alınıp barýan giňerimli işleriň wajypdygyny belledi. Dünýä derejesindäki ussat türgenleri, ýokary hünärli türgenleri we beýleki orda hünärmenleri taýýarlamak şol işleriň esasy uglary bolup durýar. Häzirki wagtda dünýä derejesindäki iri ýaşlarda Türkmenistana münasip wekilçilik edýän hemde ýurdumyzyň sport awraýyny hassa belinde galdyrmaga tallamly goşunt goşýan ýaş zekinli türgenlerimiziň üstünlikli çykyşlary milli sport lugamasyna amalaşdyrylýan özgertmeleriň netijeli häsiýet eýdiginiň aýdyň subutnamasydyr. Döwletdaşlarymyz türgenlerimiziň tebit we dünýä derejesindäki dürli ýarşlarda üstünlikli çykyş etmeginiň köp babatda olaryň tälimçileriniň ussatlyk derejesine baglydygyny belläp, vice-premiere bu ýurda alınıp barýan işleri kämilleşdirmek boýunça anyk tawşyklar berdi. Hormatly prezidentimiz Parisde geçiriljek Olimpiya we Paralimpiya oýunlaryna aksam taýýarlyk görmeň zerurdygyny aýdyp, hemde hödürleriň teklipleri makullap, türgenlerimiziň geljekde de watanymyzyň sport awraýyny gorajakdyklaryna hemde özleriniň ussatlygy bilen Olimpiya hereketiniň bilent ýörelgelerini münasip dowam etjekdiklerine anan bildirdi. Soňra Ministrler Kabinetiniň ýanynaky Ulug we Kommunikasiýalar Agentliginiň baş direktori Çakyýew ygtyýarlandyrmak işini mundan meýlekde ösdürmek boýunça görülýän çäreler barada hatabat berdi. İşin aýry-aýry görünüşlerini ygtyýarlandyrmak hakyna Türkmenistanyň kanunyny hemde Türkmenistanyň ygtyýarlandyrmak işini guramagy kämilleşdirmek hakyna Türkmenistanyň prezidentiniň kararyna laýyklykda ulug ekspedisiýa işini ygtyýarlandyrmak hakyna düzgünnamanyň işlenip taýýarlananlygy habar berildi. Geçirilen işleriň netijesi boýunça zerur resmi namlaryň toplumy we awtomobil, howa hemde deňiz ulaglaryny ýükler daşama guramak boýunça iş ýerine getirilenine döwletiň fizik we ýuridik şahslaryň hukuklaryny hemde kanuny bähwitlerini goramaga gönükdirilen degişli teklipler taýýarlandy. Hormatly prezidentime hatap etdiňler, ulug ulgamyny ygtyýarlandyrmak işini kämilleşdirmegiň wajypdygyny belledi. Munyň özü häzirki zamanyň şertlerinde ykdysady gatnaşyklary hemme taraplaryn ösdürmek zerurlygy bilen şertlendirildi. Döwletdaşlarymyz ýurdumyzyň ulug kommunikasiýa ulgamyny toplumdan ösdürmek boýunça bellenlen meýilnamalaryň ýakydyny ýygyderli durumça geçirmek wajypdygyny aýdyp, ýöňde bar tehnologiýalary giňden ornaşdyrmak esasyna ulug düzüminiň işiniň netijelegini ýokarlandyrmak boýunça möhüm çäreler görmegiň zerurdygyny belledi. Munyň özü bu ulgamyň öňüne goýulan wezipeleriň üstünlikli çözülmegine ýardam eder. Hormatly prezidentimiz ulug ekspedisiýa işini ygtyýarlandyrmak boýunça teklipleri makullady. Hemde agentligiň ýol başlygyna belirlenen wezipeleriň talaba laýyk ýerine getirilmegini üpçül etmek maksady bilen bu ýurda alınıp barýan işleri dowam etmegi bir gödөгçülükde taklamagy tapşyrdy. Soňra Ministrler Kabinetiniň mejlisine gatnaşçylar hormatly prezidentimizi ýetip gelýän türkmen bedewiniň milli bayramy bilen tüýsürekden gutladylar. Hökümet agdalary Halkara Ahaltekaçylyk Assosiasiýasyna ýol başlyk edýän döwletdaşlarymyza begişli bedewleriň tutuş dünýäde şan şöhratyny artdyrmakda edýän tagallar üçin hoşallyk bildirip, hormatly prezidentimize berik jan saglyk, ähli asyrly başlangyçlaryna üstünlikleri arzu etdiler. Sanly ulgam arkaly geçirilen Ministrler Kabinetiniň mejlisinde başga da bir näçe möhüm meseleler garaldy. Olar boýunça degişli çözgütleri kabul edip, hormatly prezidentimiz mejlis jemledi.
Hormatly Ministrlar Kabinetinin agzalary, biz Ministrlar Kabinetinin meclisinde bir näçe soraglara seretdik. Pudoklary ösürmäge gönükdirilen käbir resmi namalary kabul etdik. Şunuň bilen Ministrlar Kabinetinin sany uly markal meclisini geçirip butorýarys. Men sizin ähliňizde bir can saglygyny, maşgala we dansylygyny, berkarar watanymyzyň gülläp ösme uğruna alyp barýan işleriňizde uly üstünlikleri arzu edýär. Indi bolsa Türkmenistan prezidentiniň gol çekeni resmi namalar bilen tanışdys. Beýik ata-babalarymyzyň bize gösged edeni rehimdarlyk we insan-perwerlik ýöreglerini gollanyp, türkmen jemgyýetiniň hemde her bir maşgalanyň agdyberini we bütewligini hasa putolandyrmak maksady bilen şeýlekem mukaddes Gadir Gejeti münasibetli Türkmenistan prezidenti ýurdumyzyň ýarary işleriniň belen serkerde başdy. Serdar Berdimuhammedow iş ketirenleň mukaddes Gadir Gejeti münasibetli günäsini geçmek hakynda fermana gol çekdi. Günäti geçiren raýatlary mundan welek azatlykdan mahrum etmek görnüşindäki esasy jeda şeresini çekmekden boşadyrly. Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynçy döwrüne gymmatly kagzylaryň bazaryny hasy ösürmek maksady bilen şeýlekeme işiň aýry-aýry görnüşlerini ygtyýarlandyrmak hakyndaky Türkmenistanyň kanuny laýykda Türkmenistanyň prezidenti karary gol çekdi. Resmi nama laýykda maliýe bazarlaryny dolandyrmagy, diňe gazyny birjalarynyň işi ygtyýarlandyrmagy degişdirli we işiň beýikçi görnüşi boýunça ygtyýarlandyrmanyň berilmegi üçin degişli döwlet paji degişli meşhurda belenirli. Maliýe bazarlaryny dolandyrmagy, diňe gazyny birjalarynyň işi ygtyýarlandyrmagy Maliýe we Ykdysadyýet ministrligi amala aşyrmagy borçlydyrly. Maliýe we Ykdysadyýet ministrligine Adalet ministrligi bilen birlikde karardan gelip çykýan üýtgetmeleri we goşmaçylary Türkmenistanyň kanunçylygyny girdimek baradaky teklipleri bir ay möhletde taýýarlamak we Ministrlar Kabinetine bermek tapşyryldy. Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynçy döwrüne ýurdumyzyň oba hojalyk pudogynda özgörtmeleri üstünlikli durmuşa geçirmek we pudogyň maddi çeýniki binýadyny hasa putolandyrmak hemde oba hojalyk çeýniklerini, guralaryny hemde ular üçin ätiýaçlyk şaýlaryny tapgyrlaýyny satyn almak maksady bilen Türkmenistanyň prezidenti karary gol çekdi. Resmi nama laýykda oba hojalyk we daşky uşawy gorumak ministrligine oba hojalyk çeýniklaryny, guralaryny hemde ular üçin ätiýaçlyk şaýlaryny 2022-nji ýylda Türkmenistana getirmek şertinde satyn almak barada Germaniýa Federatiw Respublikasynyň John Deere kompaniýasy bilen şertnama baglaşmaga ygtyýar berildi. Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynçy döwrüne ýurdun ykdysady kuwatyny hasa berkitmek, gaýtadan işleýän senagat önümçiliklerini innovasiýon esasy ýol goýmak, içerki bazarlary daşary ýurtlarda öňürleýän haritlaryň orny tutýan haritlar bilen bolýany üpçün etmek maksady bilen Türkmenistanyň prezidenti karary gol çekdi. Resmi nama laýykda senagat we guruluşyk önümçiligi ministrliginiň Neftmaj döwlet kärhanasyna önümçilik işlerini zerur bolan 7.000 tonna sodulan alüminium hemde 3.000 tonna guýma alüminium taýynçlaryny satyn almak barada Täjikistan Respublikasynyň Täjikskaya alüminiýa kompaniýa açyk görnüşli paýdarlar jemgyýeti bilen şertnamalary tapgyrlaýyn baglaşmaga ygtyýar berildi. Türkmenistanyň adam hukuky bagatda halkara borçnamalarynyň we halkara insan-perwer hukugynyň ýerine ýetirilmegini üpçün etmek boýunça pudagara topornyň işini kämilleşdirmek maksady bilen Türkmenistanyň prezidenti karary gol çekdi. Resmi nama laýykda Türkmenistanyň adam hukuky bagatda halkara borçnamalarynyň we halkara insan-perwer hukugynyň ýerine ýetirilmegini üpçün etmek boýunça pudagara topornyň düzüme tasdiklanýanly.
Hormat Prezident Huda Serdar Berdimuhamedov Türkmenistan'ın halkının ve hükümetinin adından hem de hut öz adından Yaponiyanın imperatoru Naruhito, Yaponiyanın premier ministri Fumio Kishida ve yurdun halkını Türkmenistan ile Yaponiyanın arasındaki diplomatik atnaşıkların yolu koyulmanın 30 yıllık münasebetli yürekten kutlaularını ve en gowy arzularını iverdi. Bizim döwletlerimizin arasındaki gatnaşyklary birek-birege hormat koymagy, den hukuklulugy hem-de özara ananşmagy esaslanýar. Türkmenistan iki taraplaryny gatnaşyklaryň giňeldilmegine gyzyklanma bildirýär. İki taraplaryny hyzmatdaşlygyň geljekde bilelikdäki tagalarlarymyň netijesinde halyklarymyň bähidine mundan beregem ösdüriljekdigine ananýan diýip döwlet başlarymyz beledi. Hormat Prezident Huda Serdar Berdimuhamedov geçen döwürde birek-birege hormat koymagy, den hukuklulugy hem-de dostlugy esaslanýan döwlet hyzmatdaşlygyň ösdürilmegine ýokary sepketlere yetilendigine kanagatlanma bilen beledi. Hyzmatdaşlyk ýyllaryna bize açyk syýasy dialogu we netijeli söwda ykdysady gatnaşyklary ýol goýduk. Şerekeme medeni ansanperwer gatnaşyklarymyzy putolandyrdyk. Häzirki wagtda biziň ýurtlarymyzda köp taraplaryň görnüşde hem-de awraýly halkary guramallarynyň şäherlerini, hereketlerini üstünlikli utgaşdyrýarlar. Mundan başga da öňde barjy Yapon kompaniýalarynyň Türkmenistany iri senaga taslamalarının durmuşa geçirilmegine gatnaşmagy aýratyn bellerlikdir diýip hormat Prezident Serdar Berdimuhamedov noktada we bu urda hyzmatdaşlygy dowam etdirmegini hem-de kompaniýalaryň işleňi üçin zerur şertleri döretmäge taýýardygyny beýan etdi. Döwlet başlymyzy Türkmenistan ýene Yaponiýanyň arasynda ýol goýulan netijeli hyzmatdaşlygyň ösdürilmeginiň halyklarymyň bähidine dogry laýyk gelýänini belläp, strategik häýeti ýewiren Türkmen-Yapon gatnaşyklaryny mundan beregem ösdürmek üçin bilelikde tagalla ediljekdigine anan bildirdi. Şu ýakymly mümkinçilikden peýdalanyp, hormat Prezident Serdar Berdimuhamedov, imperator Naruhito we premier ministr Fumio Kishida tüýsürekden berkjan saglyk, bagtyarlyk we awadançylyk Yaponiýanyň halkyna bolsa parahatçylyk, ösüş we rowaşlyk arzuw etdi. Şunu Daşary işler ministrligine sanly ulgamar kary Merkezi Aziýa Russiýa görnüşinde daşary syýasat idaralarynyň ýol başlarynyň 5-nji mejlisi geçirildi. Mejlisiň dowamyna köp taraplaryň hyzmatdaşlygy mundan meýlekde ösdürmek meseleleri ara-ara maslahatlaşyldy. Hususan daşary syýasat idaralarynyň ýol başlary Merkezi Aziýa döwletleriniň hem-de Russiýanyň arasynda syýasy, söwda, ykdysady, medeni insanperwer ulgamlardaky hyzmatdaşlygyň üstüne durup geçdiler. Diplomatlar şeýle de sewitde durnukullygyň, howpsuzlygyň saklanmagy bilen bagly meselelere seretdiler. Öz çykyşynda döwlet ara gatnaşyklarynyň ýoldagy bilen oňyn ösüji depgenne bellemek bilen daşary syýasat idarasynyň ýol başdy. Bu duşuň sewitde hyzmatdaşlygyň hasa putolandyrylmagyny üpçün etmekdäki ähmeti barada noktada. Şeýle-de duşukda sewitin howpsuzlygyny saklamak üçin mäkem şertleriň hem-de ykdysady, söwda, senagat, energetika, ulug saglygy goruş, ekologiýa, daşguşy gorumak ugurlaryna özara berkbetli giň gatnaşyklary alyp barmak üçin mümkinçilikleriň döredilmeginiň möhümdigi bellenildi. Şeýle-de bir ýerde Yaponiýanyň Türkmenistanyň adatdan daşary we dowlat ýaly ilçisi bilen duşuk geçirli. Diplomatlar iki ýurdun döwlet başdanlarynyň arasyndaky ananşmak ýörelgesine esaslanýan gatnaşyklaryň ýokary derejesini beýan etdiler. Hem-de oň ýurtlaryň, halklaryň bähbidine gönükdirilen netijeli hyzmatdaşlygyň giňeldilmegine, putolandyrylmagyna itergi berýändigini bellediler. İşen sehwataşlygyň başyna taraplar şonuň ýaly Türkmen-Yapon hyzmatdaşlygynyň syýasy, diplomatik, söwda, ykdysady, insanperwer ulgamlaryna ýerigdäli ösdürilýändigini bellemek bilen bu ugurlarda ähmetli özara mümkinçilikleriň bardygyny belläp geçdiler. Geljek uly iki taraplaryň taslamalaryň ilerledilmegine ykdysady hyzmatdaşlyk boýunça Türkmen-Yapon komitetiniň ähmetli mümkinçilikleri aýratyn bellenildi. Şun paýtatymyzda Türkmen bedewiniň milli bayram münasibetli Türkmen bedewi we dünýäniň seyisçilik sunuty atly 14-nji alymy maslahat geçirildi. Onu ýurdumyzda hormat Prezident bilen parasatly ýol başlygyna ahalteki bedewleri we olary ösdürip ýetişdirmegiň seçki hem-de tohumçylyk işiniň meseleleri, seyisçilik sunuty, şeýle-de veterinariýa ulgamyna, häzirki zamanyň ösen tejribesini ornaşdyrmak bilen baglanşykly meseleler ara maslahatlaşyldy.
Maslahatın başından hormatly prezidentimiň gol çeken değişli permanentlikty Halkara Ahaltek Açylyk Assosiasiýasynyň agzalaryna hemde ýurdumynyň atşynatlaryna Türkmenistanyň at gazanan atşynaty diýen hormatly atlar daqylly. Halkara Ahaltek Açylyk Assosiasiýasynyň öňünde durýan güýpeleri üstünlikli amal aşyrmak, milli atşynatlyk sungatyny ösdürmek, bu ugra öňdewazy tejribeleri ornaşdyrmak hemde atşynatlaryň arasynda özara behbetli hyzmatdaşlygy giňeltmek maksady bilen şeýle-de assosiasiýanyň müdiriýetiniň tesbirnamasyna laýyklydy Halkara Ahaltek Açylyk Assosiasiýasynyň agzalygyna ýuridik hemde fizik şahslary kabul etmek boýunça hormatly prezidenti bilen gol çeken karary golly. Bu ýokary siýlegler hemde hormatly atlar, olara atçylygy ösdürmäge goşandy. Halkymyzyň milli buýsanjy bolan Ahalteke bedewleriniň tohum araslygyny hil derejesine saklamakda türkmen bedewleriniň şan şöhratyny dünýä ýaymakda bitiren hyzmatlary hemde hüner uslatlygy göz öňüne tutulyp gowşurly. Bu çäre ýurdumyda öz işlerini nutuluk derejede alyp barýan Ahalteke bedewleriniň ösdürme uğruna ähli güýç gaýratyny, hüner uslatlygyny, bilimli hemde ukybyny gaýgyrmaýan adamlara aýratyn ünsürliýäniň hemde hormat goýulýanynyň nowata husutnamasyna urly. Hormatly atlara münasip bolanlar hemde Halkara Ahaltek Açylyk Assosiasiýasynyň agzalygyna kabul edilenler Ahalteke bedewleriniň baş sanyny artdyrmaga gönükdirilen zähmetlerine berilen ýokary baha üçin hormatly arka dagy serdarymyza hoşalyk sözlerini aýtdylar. Şeýle-de bekişli bedewleriň dünýä derejesindäki awraýynyň hasa belende galmagyna, olaryň tohumçylyk işini kämilleşdirmäge mundan meýlekde goşan goşjokdyklaryny ananyrdylar. Türkmenistan döwletimizde giňden belenýän Türkmen bedewiniň milli bayramy münasibetli hormatly prezidentimiň fermany bilen maňa da Türkmenistanyň at gazanan atşynaty diýen hormatly at daqylly. Şu pursatdan peýdalanyp atşynatlary Türkmen bedewiniň milli bayramyny gutlaýar. Hormatly prezidentimiň jany sag bolsun, başy dik bolsun. Biz atşynatlara şolar ýaly mümkinçilikler berýän üçin hormatly prezidentimize köp sag bolsun aýdýan. Hormatly prezidentimizin parasat başçylygynda halkyň arkadagly zamanasy ýylynda halkymyzyň göz guwançy, milli buýsanjy bolan behiş bedewlerimizin şanyna tutulýan uly toýun şäherlerine meniň ömrümde bir şatlyk waka boldy. Parasatly maktubul atamyzyň ýagşyny äle mardylar diýip bir ajaýyp sözi bar. Biziň behişde Ahalteke bedewlerimize medel şol halkymyzyň döreden iň bir gowy ýüzüniň tuwany deňelýän gymmatlyk ajaýyp gymmatlamadygam dünýäniň onlar şuýurdunyna ösdirilip ýetişdirilýändigi bu halkara guramanyň dünýäniň dürli künjeklerinde agdalarynyň bardygy bizi diýsen bu ýöndürýär üçin köýşe keremli topragynyň ajaýyp gymmatlygy dünýä ýaňsalýa şu ajaýyp ýeňişleriň sakatynda Halipa arkadagymyzyň hormatly prezidentimizin taýy sagallasy bar. Menem şu ajaýyp bayramçylyk günlerinde maňa da Halkara Ahaltek Açylyk Assosiasiýasy halkara guramalaryň agdasy bolmak albaqty miýesir etdirendigi üçin Halipa arkadagymyza hormatly prezidentimize tüýsürekden sag bolsun aýdýaryn. Ähli halkymyzy, hormatly prezidentimizi, Halipa arkadagymyzy ýurdumyzda uly tutumlar bilen toýlanýan türkmen bedewiniň milli bayramy bilen tüýsürekden gutlaýaryn. Asarlaryň dowamynda şöhraty pederlerimiz ansan gylykly, ýelden ýennam, eýesine wepaly atlary ösdürip ýetişdiripdirler. Türkmen halkynyň dünýä beren Ahalteke bedewleri halkara derejesinde aýratyn ähmet berilýän atlary gurdular. Her iki döwürde dünýäniň dürli künjeklerini şol sany Hataýda, Amerikanyň Birleşen Ştatlaryna, Fransiýada, Germaniýada, Italiýada, Arap ýurtlaryna hemde başga bir näçe döwletlerde Ahalteke bedewlerini ösdürip ýetişdirmek, olary almy esasda öwrenmek hemde şu tohumdaky atlary dürli görnüşli ýaşlara taýýarlamak bilen meşgulanýan atçylyk assosiasiýalary, guramalary, kampaniýalar hereket edýär. Bu orta juda zekinli, işini ören ihlasly çemeleşýän hemde oňa zekin siňdirýän türkmen halkynyň döreden milli ýörelgileriniň tutuş adamda ähmetli gymmatlygy öwürlýäniňi aňladýar. Ahalteke bedewleriniň gözelligi, çeýeligi, häsiýeti, tebigy renk aýratynlyklary hemde olaryň wepalygy barada bir näçe nakyllar, paýhatly jümleler, rowaýatlar, ganatly sözler döredilipdir. Asarlaryň hemde köp nesilleriň şol urwatyň özünde taryhyň dowamyna sağlaşyň baglanşygyny özüne jemleýän Ahalteke bedewleri halkymyzyň milli buýsanjy hemde guwanjy opdurýar.
dünýä belli bekişli bedewleriň asıl mekany bolup durýan Türkmenistan, adymy medeniýetiň hemde dünýä nüfuslyk ýörelgelerin ýurdy hasaplanýar. Masatyň dowamynda ýurdumyň ägir türli tokumçylyk seçki mümkinçilikleri bolan açylyk puwdagyna täze almy usullaryň hemde guramaçylyk çemberleşmeleriň dünýäniň öňdewazy tejribesiniň giňden ornaşdyrylýanyny barada aýdyldy. Munyň öňde ajaýyp tokumdaky atlaryň görnüşlerini aýygly saklamagy hemde olary milli taryhy gymmatlyk kökmünde geljek nesilleri ýetirmäge mümkinçilik berýär. Härki döwürde Türkmenistan tokum atçylygynyň halkara merkezine urlýar. Biziň bedewlerimiz hemde çapykdywarlarymyz daşary ýurtlarda geçirilýän iri gözden geçirilişleriň, awraýly açylyk sport ýarışlarynyň hemde at çapşyklarynyň ýeňjileri bolýarlar. Şeýle-de maslahatçylar bu ilmi maslahatyň dünýä tejribesini öwrenmekde hemde ýurdumyzda açylyk puwdagyny üstürmek uğruna gazanylýan üstünlikleri dünýä ýaýmakda hemde dörli ýurtlaryň açynatlary bilen özara pikir alşmakda möhüm orun eýilýändigini aýratyn belediler. Şeýle-de bu uğra değişli ilmi maslahatlaryň geçirilmegi ýurdumynyň açylyk puwdagyny östürmek, türkmen bedewiniň şan şöhratyny hassa belende götürmek uğruna döwlet derejesine tagallydylýan üçin hormatly prezidentimize hoşalyk sözler aýdyldy. Halkymyň asarlary aşyp gelýän açynatlyk ýörelgeleri döwrewap derejede östürilýär. Arasagany ahalteke bedewleriň baş sanyny artdyrmak, olaryň tebigy reňkleriniň öz boşlugy hemde atlaryň gelip çykyşlary barada alymlar bilen almy işler alyp barmak, şolar watyň özünde açynatlyk däpleriniň östürilmegini üpçün edýän ýokary derejeli şertler döretmek meseleleri döwlet siýasatynyň ileri tutulýan uğurlarynyň birine urly. Ýurdumyzda aqwalyny ahalteke bedewlerine bagşlanan adamlar çuňur hormat sarpa bilen goşalanlar. Türkmen bedewiniň milli bayram münasibetli açylyk puwdagyna has tapawatlanan işgärleri hormatlamak şäheresi aýdym sağly çykyşlaryny goşdy. Munyň özi ýurdumynyň durmuşyna möhüm ähmiýeti bolan şanly wakalaryň belin dawarlara ýa-da gazy pursatlary wesenýäniň aýdym beýanyny urly. Şeýlelikde Türkmen bedewiniň milli bayram münasibetli geçirilen maslahat her döwürde bedew wady bilen andamly öňe barýan ýurdumyzda açylyk babatda hyzmatdaşlygyň ösdürilýänini görkezdi. Munyň özi hormatly arka dagly serdarymyzyň parasatly ýol başlygyna mehriban watynymyzda amal bolýan halkary ähmiýetli beýik işleriň netijeli käsede eýe bolýanyny görkezýär. Häzir günlerde döwrümizden derwäs meseleleri bilen baglanşyk maslahatlara giň ermerliýe işen häsiýetli şäherler ösüşlemeden öz borçly beýanydyr. Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň we meclisiniň başlangyjy bilen jemgyýetçilik guramalarynyň wekilleriniň gatnaşmagyny ýurdumyň sport we ýaşar siýasaty ministrliginiň Alimlar Akademiýasynyň guramagyna geçirilen wagt nasihat maslahatyny işin häsiýet mahsus bolup, depkin töwsýän ykdysat taýdan kuwatly, her bir adamyň durmuş taýdan goruglygy ýoly goýulan döwletimizde adamyň halal zähmet çekmegi, ýaşlamyň okumagy, hüner edinip ökdi hünermenler bolup ýetişmegi, münasip dyn çalmak üçin ähli şertler döredilýär. Bular baradaky gurrunlar şäherleň içinden erşarga çol geçdip, maşgaly mukaddesligi zenan mertebesi, milli gymmatlyklary dep desurlamyz, hereket edýän kada kanunlary berja etmek, kanunlylyk we hukuk tertibini öpçün etmek, raýatlyň hukuk bilimlerini artdyrmak, hukuk medeniýetini kemale getirmek, ýol hereketiniň howpsuzlygy, kanun bozulmalygyň öňüni almak, watan söýçüligi, zähmeti söýgüni terbiýelemek, döwletimiziň we jemgyýetimiziň gazananlaryny hasam berkitmek, derejelere çykarmak, çärelerde esasy üns berilen ugurlyk biri bolup, sagdyn durmuş ýörelgeleri agrarly gazanmak baradaky çykyşlary da uly orun berilip, ýurdumyzda her bir maşgalanyň awadan durmuşda ýaşamagyna, ýaş nesillerimiziň milli we umumy adamzat ruhy gymmatlyklar esasyny terbiýelenmegine gönüktirilen toplumlaryň özgörtmeleri üstünlikli durmuşa geçirilýär. Maslahatlarda kuwatly ruhy mazmun çemlenip, oly belin raýatlyk we watançylygy wagt etmekde, ýaşary terbiýelemekde uly ähmiýet ýedirip, çärelen ýokary ruh bilentligi halkymyzyň mizemez agzybirligini, betewlüğini alamatlanyrýar. Şeýle-de Türkmen döwlet neşriýat gullugynyň guramagyna berqarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy, bedew wady bilen röwşen geljek atly döreçilik doşu geçirildi. Türkmen bedewiniň milli bayram münasibeti geçirilýän dörli şäherler ýokary ruh bilentligi wesenýär. Olaň her birine ýurdumyzyň degişli urdaky ösüşleri aýdym görünýär.
Türkmen Owu Hujurlyk Institutyna Türkmen bedewiniň milli bayram münasibeti ahalteke bedewleri Türkmen halkynyň uçary ganatydyr atly alyma amaly maksat geçirildi. Onu çykyş edenler hormat prezident bilen ýurdumyza açylygy ösürmek, oňa gadymdan gelýän däplerini dikeltmek hemde tohum itlerimiz urany alabaylamyzy içini öwrenmek we bu meseleleň döwlet syýasatynyň ileri sürýän uranyň birini öwrleýän dogrusynda giňişini gurrun etdiler. Döwlet Mehmet Adadadynaky Türkmen Milli Dünya Dilleri Institutyna Türkmen bedewiniň milli bayram münasibetli sözde waspan ýetersem atly talipler arasynda dörüjülük bäýtaşy geçirildi. Zekinde ýaşary gamışlyk bedewliň waspany özdürden şygyrlaryna wasp etmek, çeper edebiýatda şahyrlaryň bedew wasp edýän şygyrlaryny çeper okumak hemde ajaýyp ahalteke bedewler bardaky almy maglumatlary beýan etmek şertleri bilen bäýtaşdylar. Türkmenistanyň Injiner Tehnika we Uly Kommunikasiýalar Institutyny beýişli bedewleri ýerimiň uçary ganatydyr we köňül buýsanjydyr atly ýürüt okuw sapa guruldy. Mawtumladynaky Türkmen Döwlet Uniwersiteti bilen Aman Kekelfadynaky mugallimçilik mektebiniň arasynda sanly ulugam arkaly geçirilen okuw usul masagydy şany sene başlany. Türkmen Owu Hujurlyk Institutynyň veterinar lukmançylyk hünerini bilim alýan talipler arasynda atlar Türkmeniň ruhy ganaty adlan bäýtaş geçirildi. Talip ýaşar hormat prezident bilen başlanýyşlary esatyna atçylyk pudugyna ýetilen bilen sepketler, atçylygyň taryhy we milli däpleri, şeride seyitçilik sunatynyň inçe tilsimleri bilen baglanyşykly sowallary jogap bermek bilen özleriniň bilim mabatdaky ustatlyklaryny açyp görkezdiler. Türkmen Owu Hujurlyk Uniwersiteti bilen Halkara Gatnaşyklary Institutynyň arasynda Türkmen bedewiniň milli bayram münasibetli onlaýn okuw maksady geçirildi. Döwlet Mehmet Adadadynaky Türkmen Milli Dünya Dilleri Instituty Türkmen bedewiniň milli bayram münasibetli atdy wepada bar sapada atly talipler alyma amaly maksadyny geçirdi. Maksady gahrymanlar kydamydan ahalteke bedewler bardaky kitaplarynyň neşir edilen dillerini ýurdumyzyň ýokary okuw mekdepleriniň talipleri gyzykly çykyşlar etdiler. Dünya dillerine yanlarına aydınlar bolsa masada gatnaşyjlarda bedewlerimize bolan buýsanjy hasam artyrdy. Türkmen Owu Hujurlyk Institutyna Türkmen bedewiniň milli bayram münasibetli öňe diňe öňe bedew watly Türkmenistan atly aýdym sazy bayramçylyk dawraty geçirildi. Onu ýerine ýetirilen aýdymlarda garaşsyz hemişelik bir tarap Türkmenistanyň dünýä ýüzündäki awraý Türkmen bedewiniň waspy. Hormatly prezident bilen edi Türkmenistany güllede sürmekde alyp barýan tutumly işleriniň giň gerimli beýany aýdym şöhrlenip köňüllere nur başlady. Türkmen Döwlet Beden Terbiýe we Sport Institutyna Türkmen bedewiniň milli bayramyna başlanyp arkadaky zamanada döwrüň bedew bady bar atly aýdym sazy sport şähereti geçirildi. Dabarang dowamyna milli oýunlar bilen baglanyşykly sportyň birnäçe görnüşlerinden görkezme çykyşlar ýerine ýetirildi. Umumy milli dabara Türkmen bedewiniň milli bayram münasibetli halkara insan perwer alymlary we ösüş universitetine geçirilen şäher ýurdumyzda bedew bolýan hormatyny ullugyny şöhretlendirdi. Atçylyk dünýäsi öz borçly urdur. Onu adamyň işiniň diňe bir uğur bilen baglanşdyrmak mümkin nädir? Bu öz borçluk biziň durmuşymyzyň köp taraplaryny öz içine alýan şäherleriň many mazmuny öz beýan tapdy. Bu şäherleriň many mazmunyň üstüne ajaýyp bayramçylyk öwüşünler bilen ýetirilýän gyýgynlygydyr. Baý ruhy bilen ýagdaýy şöhraty dünýäde bolan tebigatyny bide peşkeş beren Türkmen bedewleriniň hormatyny universiteti guralan dabarada aýdyň döwüldi. Ýaşyrlyk Haýfadynaky Halkara Neft we Gaz Universitetinde bayramçylyk münasibetde geçirilen dabara täsiri bilen tapatony. Häzirki döwürde ýurdumyzda açylyk sunatyny ösürmekde döwletimiz tarapyndan ähli şertler we mümkinçilikler döredilýän gowunjydyr. Edebi aýdym saz kompozisiýada täsirli boldy. Onu milli tarihimizden gahrymanlarynyň keşber janlanyrly beýik türkmen şahyry hem akyllary Mawtumur Pragynyň öçmez ýetmez goşgulary ýanglandy. Mawtumladynaky Türkmen Döwlet Uniwersitetinde Türkmen bedewiniň milli bayram münasibetli toýly günne kişňäninde bagdan bakyp paýsyň bedew, taýyň ýokdur jahan içre aýdymlara saýsyň bedew atly bayramçylyk konserti geçirildi. Uniwersitetiň bagtyarlyk uwadary medeni merkeziniň aýdymçylary tarapyndan hormatly prezident bilen ata watanymyzy halkyň arkadaky zamanaty ýylyny Türkmen halkynyň şöhratly taryhyny Türkmen bedewini wasp edýän aýdymlar aýdyldy. Hemem milli tanyslar ýerine ýetirildi. Türkmen Owu Hujurlyk Institutyny Türkmen bedewiniň milli bayram münasibetli daşowdyň Mawtumly garly ifadanaky ýürüt sunat mektebiniň owad kamera orkestriniň bayramçylyk konserti geçirildi. Türkmen Döwlet Medeniýet Institutyny Türkmen bedewiniň milli bayram münasibetli guralan aýdym sazy şäheri ýokary ruhlantligi besenli.
Türkmen Döwlet Iqtisadiýat we Dolandyryş Institutyny Murat Garif adanyky Türkmenistanyň Döwlet Lukmançylyk Universitetinde, Türkmen Döwlet Binagerlik Guruluşyk Institutyny, Ýagşyly Qaýqaýew adanyky Halkara Neft we Gaz Universitetiniň Zenandar gurama tarapyndan geçirilen Şereheme Türkmenistanyň Içeri işler ministriniň guramaklaryna geçirilen şäherleri Türkmen Bedewiniň milli bayramyny utgaşdy. Aşgabat guruluşyk orta hünäri huy mektebine Türkmenistanyň Zenandar birleşiginiň merkezi geňişiniň hemem bu mektebiň Zenandar guramasynyň belelikde guramaklaryna gyýyt edebi maşgala muhadesy dogrusyna geçirilen wagt nesihat şähereti bayramçylyk şäherleri bilen utgaşdy. Demokratik Partiýanyň Aşgabat şäher komissiyasynyn hemde Maýa Qulyba adanyky Türkmen Milli Konserwatoriýasynyň ýanyny Daňatar Üwet adanyky saatçylyk mektebiniň belelikde guramagyny Bedewat halkyň muradatly aýdym sazy dabara geçirildi. Türkmen Bedewiniň şany sulany döwlet derejesindäki bayramçylyk dawratynyň şäherlerini Halipa Çapyktuwarlaryň arasynda ýeňji bolan Ahal ulaýatynyň Saragat etrabynyň ýaşaýjysy Beşek Sapargalyçyň gadanyny ýeňşi ulaýatyň ähli ýaşaýjylarynyň göwüni uşuny ganatlandyrdy. Bu ýeňiş Halipa Çapyktuwaryň öz öýünde ullany bayram edildi. Şeýle gözelliklerini ählisiniň ýedi watanymyzyň goýunyna bolmagy, şeýle-de ulary synlamagmady, bu behişli diýarmyda Türkmen tebigatynyň gaýtaranmajak gözelligi hemde halkymyzyň milli buýsunçylygyny nurany bedewlermide bolan söýgümizden üstüne pürpürleýär. Müňýylliklardan göz başaryp gaýdýany ata-babalamy tarapyndan giň dünýä garaýşy çelgedenen durmuş ýol ýörelgileriniň milli gymmatlyklaryň gözlemeden görejdeý apalanyp uzak geljege dowam etmek üçin uly işler durmuşa geçirýän arkadagy serdarmyda alkyş sözler aýdyldy. Şuň Türkmen Bedewiniň milli bayram münasibeti gurulýan dawralan şäherlerini Bedewleriň ýürüýte päsgirçiliklerden böküp geçmekleri boýunça bäsleş geçirildi. Şany tenäniň hormatyna gurulýan bu bäsleşik ýurdumyzda hormat prezident bilen taýýarlaty bilen atçylyk sportyň ödürlü görnüşleriniň ösüşiňe täze belentliklerini çykýanyny görkezýän taryhy ähmiýetli waka uruldy. Aşgabat açylyk sport toplumuna geçirilen bäsleşige saýlama Bedewleriň 16 gatnaşdy. Ýarşyň şertine görä bäsleşik 3 tapgyrdan ibarat bolup, olaň dowamyna Bedewler dürli belentlikdäki päsgirçiliklerden bökmek ukyplaryny görkezdiler. Bu bäsleşik Bedewleriň bayramçylyk münasibetli gurulýan ýarşy özüniň taýýarlyk derejesini äşkar etdi. Şerekeme bu ýarşa gatnaşdyrylýan Bedewler sportyň päsgirçiliklerden bökmek görnüşi boýunça ýokary netijeleri ermek bilen bir gatarda ahal-teka atlaryna mahsus gözelliklerini görkezdiler. Bäsleşiň dowamyna Bedewleriň Çapyktuwarlaryň we Seýisleň Türkmen halkynyň milli buýsunçylygyny Bedewleriň şany gurulýan bayramçylygy, şeýle-de şu münasibetli geçirilýän bäsleşige bolan taýýarlyk derejesi has aýdym görünýär. Bayramçylyk münasibetli gurulany konkur ýarşyna Türkmenistanyň prezidentiniň ahal-teka açylyk toplumuna degişli galkyn şahatly melat belinen päsgirçilikleri ustatlyk bilen geçmek başardy we 3-nji bayrakly urna münasip boldy. Galkynçyň Çapyktuwary Ballaýew Çapyktuwar Seýidowyň atlanany aqala atly gaýraty bu ýarşda ýokary netije görkezip 2-nji orna düşdi. Bu bedew Türkmen atlary döwlet birleşiginiň milli atly sport merkezine degişdir. Bayramçylyk bäsleşigini Beglarýanyň Çapyktuwarlygydan toýça atly gaýr bedewi ýarşyň 1-nji bayramy münasip boldy. Olu Türkmenistanyň atly sport federasiýasyna degişdir. Görnüşi ýaly uly şatlyk şowkuny bilen geçen gydykly we çekeleşikli bäsleşikleň jemi-jemlerini munyň özi halkymyzyň milli buýsunçylygyny we gowunçyny öwrülen Bedewleriň şany gurulýan bäsleşikleň belent dawralary wesenýanyny aýan etdi. Konkur ýarşlaryny geçirmek üçin döredilýän şertleň mümkinçilikleň ýokary halkara ülümlerine dogry laýyk gelmegi bu bäsleşikleň netijelik häsiýeti eýe bolmagy hemem olaňy öräni özüne çekeji, şeýle-de gydykly geçmegini şertlenýär. Munyň özi ýurdumyzda açylyk sportynyň ähli görnüşleriniň hemme taraplaýan ýagdaýda ösürilmegi döwlet derejesinde möhüm ähmiýet berilýänini äşkar edýär. Hormatly alymlar, ýurdumyň raýatyna we paýtagyň Aşgabatda 22 aprel saat 20-den 23 aprel saat 20-de boljak howa barada. Türkmenistanyň howa maglumat ugurlugynyň berýän habary bilen tanışýaryň. Balkın ulaýatyna üýtgap bilen bulutly howa bolup, bunwatardan tezligi sekundda 7-10 km ýetýän şemal utar. Howa iýetine 10-15 gradus gündüzine 20-25 gradus kenarya etraplaryna 13-18 gradus maýly bolar. Ahal ulaýatyna üýtgap bilen bulutly howa bolup, az kem ýağşýar, ýyldyrym çakmak mümkin.
Demirgazyk Gunwatardan tezligi sekundy 8-13 metre ýetýän şemaly utar. Howa ijetine 14-19 gradus, gündüzine 22-27 gradus maýly bolar. Marul aýtyny üýtgäp durýan bulutly howa bolup ýaşýar, ýyldyrym çakmak mümkin. Demirgazyk Gunwatardan tezligi sekundy 8-13 metre ýetýän şemaly utar. Howa ijetine 14-19 gradus, gündüzine 23-28 gradus maýly bolar. Liverpool aýtyny üýtgäp durýan bulutly howa bolup ýaşýar, ýyldyrym çakmak mümkin. Demirgazyk Gunwatardan tezligi sekundy 9-14 metre ýetýän şemaly utar. Howa ijetine 13-18 gradus, gündüzine 25-30 gradus maýly bolar. Daşuwdur aýtyny üýtgäp durýan bulutly howa bolup azkem ýaşýar, ýyldyrym çakmak mümkin. Gunwatardan tezligi sekundy 9-14 metre ýetýän şemaly utar. Howa ijetine 14-19 gradus, gündüzine 22-27 gradus maýly bolar. Paýtagtyň Aşgabatda üýtgäp durýan bulutly howa bolup azkem ýaşýar, ýyldyrym çakmak mümkin. Demirgazyk Gunwatardan tezligi sekundy 8-10 metre ýetýän şemaly utar. Howa ijetine 16-18 gradus, gündüzine 24-26 gradus maýly bolar. Ýurdumyzda aprel aýynyň 23-nä magnit hadisasynyň gowşak täsirli bolmany aşylýar. Edil watandaşlar ýaz pasyny günüň dowamyny howanyň derejesiniň üýtgäp durýanlygyna nazar alyp, pasylyň aýratynlyklaryna laýyklykda geyinmegi. Şeýle hem häzirki wagtda howada tozan böreçikleriniň hadadan 8 götürüm artmagy we howanyň akymynyň üýtgemegi bilen baglanyşykly. Howa şertleriniň adamyň bedenine ýetirip biläjek oňoýsuz täsirlerini öňüne almak maksady bilen agyz burun örtügini ulanmaklygy maslahat berýär. Howpsuz bolan 2 metr araçagy berjay etmek, elleri arasda saklamak zerurdur. Mehriban ýylaşar, bulary berk berjay etseňiz, ýylyň islenik pasyny öz saglyňyzy gorap bilersiňiz. Mehriban adamlar, şunuň bilen watan habarlary ýapaşymyzy jemleýäs. Berkarar döwletiň täze ýamanyň galkynşy döwründe ata watanymyzy Türkmenistan ähli wagtlarda ösüşýär senýär. Ähli ösüşleň ödeninde bolsa halkyň bäxtidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam üçindir. Hoş sag bolun, edil ýaşar.